Hemmäge de salam dostlar, gowmä diýleňiz. Janyňyz samy, tamam okap işläp bersiňizmi? Dostlar, bugün size İstanbul'dan ýalkymly salam. Özüňizden beýleki videomda da men aýdyp geçdim. İstanbul'a gelenmi. Bugünkü videomuz näme bar? Näme üçin priglашениýeler gaty giş çykýar diýip priglашение video çekýäs. Şu arada biradirak video çekmekçi ve men bugün bäri gelenimde gürleşdim, yani VPS Global'a gittim. Şu VPS Global'ın içinde işleyen adamlar bilen gepleştim. Şu Polşan vizatına teretken adamlar bilen gürleştim. Ben soradım ödüm. Çünkü dinletelim VPS Global'ın içindekiler bilen gepleşip bilen konsolos bilen içilek yadaydı. Videoyu gepleşip bolanıp yine ne yapmadıdan VPS'nin içinde işleyenler, adetkenler ya da şu tadaki yetkili adamlar bizim sorularımıza cevap veren. Ben şunu soradım. Näme üçin Polonya vizelary köp atkal gelmäne başlap diýip soradım. Çünkü son kuwatlarda eşitýänsiňiz, bir adam viza alsa beýleki viza alanok. Näme üçin diýip soradım. Bunun ilki bilen sebeplerinden biri şul. Gaty köp dolar galandan sonra Türkler özbekler yani bilşiňde Türkiýede her kim bärden gitmek üçin viza başvuru başladylar. Viza tawşyrýarlar. Iň ansada almak viza Polşa bolanyň sebäpli diňeden Polşa tawşyrýarlar. Viza şoň üçin minni konsolosluk täzelikler çykaryp başladylar. Sebäp diýsem, başgarak ütgüşürek budum sorap başladylar. Ýöne köp ýani bir de değişdiler. Her kim näme tawşyran bolsa, ýene şo dokumentler gerek. Yani diýjek bolanym, 10 adamdan bir adama atkal berýän bolsalar, inni bolin 10 adamdan 2-3 adam atkal bererler diýip bilýän. Çünkü gaty köp talap köp bilşiňi diýerler, randowda adam alyp bolanok. Ve şeýle bir zat aýtjak. Şu taýda bir tanak elimde dokument da muňadyr inni nämeligini aýtjak men size. Köp adam şunu diýerler. Dokumentlerini uratýarlar. Her kim tanşyna bilişini uratýar, dokumentini uratýarlar. Ýok diýär, işte garaş diýerler. Ondan soňra garaşanoklar, garaşyp böler, viza çıkanok, sen onu näme etdi, näme goýdy, sen ol adam hiç çilek ýa-da hiç dat bilen o. Şoň üçin men size şunu görkezýän. Bärak Fisher bir kameran şu taýda näme diýip ýazýanlaryny bir minut men şu näme diýip ine näçe tarih näme ýazdyşdy görse okasana 20 diňmi? Neteret 27 nollar 2022 ýazýar. Şu patwierdzenie diýerler şuňa. Düşünjeňiz dille näme diýip sorasaňyz, eger de sen tawşyrýaňyzda näme dokumentleriniz tawşyraňyzda Polşadaky firma dokumentleri tawşyraňyzda olam gidýär sen dokumentlerine hakimliğe tawşyrýar. Hakimlik bolsa sen tawşyranlygy barada şunýalaky eliňizde bir kagaz berýärler. Hakykatdan hem şu da tawşyryldy diýip. Garşyjysyň ilk önce tawşyrylanlar barada. Ondan sonra inni bunu siz köp mani suratda tanşyňyzdyr, soraman bilersiňiz. Inanýansyňyz ol adama. Inanýanym bolsaňyz, näme bolsa şu zady sorasaňyz berýärler. Siz diýin şunu kim aňyrdaky Polşadaky adamyňyz tanşyňyz bilişiňiz bolsa, nira dokument tawşyranyňyz şunu sorasaňyz berýärler. Şu zadyň nämeligini aýtýarlar size. Ondan sonra ine şu taýda bu 6 listeni barat. Ondan sonra şu listin içinde bir mut bärik Fisher'ayda kameraçy. Men şeýlere görkezýän. Ine şu taýda ýazýanlar. Kimin Ahmet Ýazlyw. Şoňa tawşyrylanyny barada kişi. Görüşüňiz ýaly Ahmet Ýazlyw tawşyrly. Ve beýleki listine geçen. Muň içinde nämeler bar diýip sorajaksyňyz. Bärde firma adresi. Kim siz baradaky size näme işe ýazylypdyr siz barada. Yani kim ve da şu taýda görünýär. Ne bärde size değişli pasport nomer, ol bul. Kim ve da adyny ýazylygydyr şu kagaýdyň içinde. Şoň üçin kime dokument berýän bolsaňyz şu zatlar şunu soran hukmani suratda dabaý diýmek berdi şu tawşyran bolsaň hakykatdan näme eden bolsaň berdi şu zadym de. Şunu çünkü şunu buna minni bilemokkan size näkil etip berjekler. Yani uğratacak mı, uğratmajak mı, näkil uğratacak mı onan bilemok size. Ýöne şu da bizim özümüz şu dokumenti alýas.
berin bize deyip. Yani iň adından şu dokument sen elinde bolsa, onu siz näme edip bilersiniz. Ha, maňa nira tawşyrlypdyr, haçan tawşyrlypdyr, näme edilipdir, haýsy firma tawşyrlypdyr. Hemme şu taýda ýazýa bir azyjyň bolsa özüňiz üçin gowy bolar. Şulady talap edin hukmani suratda. Men size bu maslahatym. Yani bunu eğerde bu tanşyňyzdyr, dostuňyzdyr, ynanýansyňyz, onda soramaňyza da gerek ýok, dostlar hiççilek ýagdaýda. Ýöne bir näme internetden tapansyňyz, näme tanşyrakdyr, ýa-da bolmasa özüňizden bilişiňiz ýaly-ki 2 sanak video at goýýarlar, diňe videolarda näme goýýarlar, näme dip goýýarlar. Viza diýä, ine diýä falan ildeşmedigen viza çykdy gidip bar ýa. Eyle boldy, beyle boldy. Ýöne işin arka kısmı hiççilek, arka tarapy hiççilek ýa-da görkezdiler. Yani arka tarap diýilende kim red alypdyr vizadan, kim näme edipdir o taraplar görnän. Şoň üçin mundan sonra Polşa eger dokument tawşyrjak bolsaňyz 7 çap bir kesin. Size elbette bu her kimin öz yani ofis tutýarlar, adetýärler elbette çykdyjylar bardyr ol adamlaryň. Ýöne her kimin öz belli bir bahasy bolýar. Ondan sonra yani hiç kimem size öz bahasından edip berer diýilen zat ýok. Her kimin öz yani sen bir yerden işläp pul gazanýan ol adamym şu işlerden pul gazanýar. Şoň üçin elbette oňam haky bardyr. Ýöne şeýle bir zat. Men size esasy çykdyjylar aýdyp geçýär. Inni birinji oçur tölenýän tölemleri viza servise $100 tölenýär. Yani 99 dolar menen grup bakadan ortaça $100 tölenýär. Birinji taýda VFS Global'ın öz töleği var. Kim viza tawşyran olsa nira näme çykýany bilýänler. 2 sigorta pul tölenýär. Näme berdäki İstanbul, Ankara tapagy ýok. Liboy VFS Global'ın içine barsaňyz, içinde 65 eurodan sigorta berýärler. Özüňiz şu sigortadan alyp bilersiňiz. Esasy çykdyjylaryň biri şu iki çykdyjy çykýar. Kim size nira näme ýok onu eýtdim bunu beýtdim diýýän bolsa, ýok abi o ýalan. Nan oturmagam. Şu da ýalan nira näme çykdyny. Ikinci, üçüncü çykdyjyňyz näme? Şu o приглашениň originalny isleýärler. Originalny poçta bilen uradarlar, oňa pul bererler. Oň çykdyjydy başga urun. Olanma çykdyjy bol. Ondan sonra sen häzir приглашениň anarda men öňkü videolarymda da aýdyp geçýän size. Şolaryň asyl sen mesele mene masal berýän. Dawud'un firmasy var. Dawud men dostum diýeli. Dogrymy? Ondan sonra maňa приглашение gerek bolsa Dawud maňa onu beräý diýsem, Dawud şonu hakykatly ýazmaly. Şu işgär peýalwan maňa hakykatdan hem gerek diýmeli. Ondan sonra ýazandan sonra onu berýärler. Yani näçe man çykdyjy diýip sorasaňyz, şu taýda $500-600 hiç ýyl çykdyjy. Firmaň eýesini tanýan bolsaň, muço dadyň çykdyjy prosto şu taýda $100 tölenýär. $100 gidip $25 ýalyk bolýar. Bar çykdyjy şol. Ýöne şunu diýelim, o taýda Ukrainalar zatlar oturýar, kuratorlar diýerler. Olaň özleri hem köp düşünýärler zatdan pul gazanýarlar. Bilemok olardan belki bu приглашениýany mut berýän ýerler hem bar. Sen diýen men adam getirjek saňa. Şeýle dip öz gepleşiňe bar. Mut berýän ýerler hem bar. Käwriýerler $100, $200 berip satýan ýerler hem bar. Diňe приглашениýany ödüni her kim her hillek bahadan aýtýarlar. Ýöne esasy da yani şu zadyň asyl alamda mut alınýanyny men size düşündirjek bolýar. Mundan soň kim näme garanti berýän diýse, ine men İstanbul'a gelsin meni inandyraýsyn. Çünkü siz bilmediğiniz için köp zady käbirleriniz siz arkaýyn ýagdaýda inandyryp bilýärler, ýok eýle beýle diýip. Ýöne men özüm İstanbul'da kim men bilen görüşmek isleýän bolsa men yerim belli. İstanbul'da vermägeden bilişiňiz ýaly Şirnewler meýdany bilýärsiňiz. Türkmen kafeň ýanyna gelip peýwan sorasaňyz ýerme içinäkler döwrany tana. Sorasaňyz aýdarlar men nirdeligime, men tap bilersiňiz. Haýsy şirket özüne gowny etýän bolsa, kim viza men garanti berýän diýýän bolsa, men näme edip bilýän? Gelsin oturulen guruluşynyň nägilek ýagdaýda garanti berip bilýärler. Menem belki bilmeýän zatdan bardyr, menem öwrenmiş bolarym şu zady. Nämeden garanti berýänlerini, nägilek näme garanti berýändiklerini menem sorap öwrenýin. Gelin şu taýda video çekeliň. Ýöne men iki jabyrdat diýmek isleýän. Edin
pulunuzu alın yönü şu viza garanti bermen gayret edip adamları garaştırman. Aydın şu vizan hakikaten sizin elinize değerlerini, konsolosluğun elinde konsolosluk istese ber ya istemese ber nok şu vizanı ne son videolarımda görürsünüz belki 3 tane 4 tane olan keranın oturup çektim. Şu tane biri viza aldı, biri belki viza almadık. Hemmeden şu dokumentleri tavşırdı, 3 köşük dokument tavşıranoklar. Bundan sonra vizalar gaterat kıyınlaştırıyorlar. Şoň üçin 7 ölçap bir kesin size birden aydan näme diýdiniz? Randevu mu? Randevu meselesine gelemezse dalnamamen şumat randevu almak kıyınrak neme dip bolanok. Randevu İstanbul'dan alacak bolsam diňe sistemde 7/24 oturmaly. Başka edibiljek iş dadyn ýok randewu-nam. Yani kim ol eýtdi, bul beýtdi, ol eýlap berýär, beýlap berýär. Hiç kimin pul berip balanok şu randewu-nam. Yani pullu zatda sistemden ödün lap bilersiňiz. Ýöne sistem benim özüme motorun ştaýda randewu aljak bolup birden sistemde açylýan yer wadiýa girip görýän bir seretden hiç tat alyp bilemok randewu. Näme üçin? Çünkü men VPS Global bilen gepleşende näkille getýände günüň dowamynda bir gün üçin 60-70 adamlyk kontenjan atýarlar. Randewu bermek üçin boşluk yaratýarlar. Oňa da näçe tane adam sistemin için notýarlar. Meselem 500 dep adam oturýar, 200 dep, 300 dep adamlar şu sistemde oturýarlar. Egerde kim şu taýda maglumatlar kim birinji ýazyp bilse, ana şol adam birinji ýaşar randewu-ny. Şoň üçin randewu almam kıyınlaştı. Ansatda ve şu maddenini megeştişme ora fevralın 10 yaşına çenni Erasmus'a giden studentler var. Şol sebäpli bir adacığımızda konsoloslukların işleri köpeli uğradı. Şol sebäpli iş vizası bilen gitmek isteyenleri bir adrajyk ýa tüýşürdiler. Esasy birinjilik studentlere berip başladylar randewu günlerini. Şoň üçin kim alıp bilmeýän bolsa randewu netip bolsa fevral 10 ýaşyndan soň birazjyk arkaýynlaşarsyňyz almak üçin. Başga aýtman oýmaldarymyz bar mekan. Hemmedat aýdyp geçdiň, hemme wideolardan bellenmedat. Yok, yine de aýtmaly zatdamyz barsa aýdyn. Şu dokumenti esasatdyr şu dokument. Meselem mine siz berensiňiz bir aýmyn berensiňiz diýeli dokument berensiňiz ondan sonra şu dokumentde geçen de kim berat şu dokumentde ýa men şunu diýin. Berden bu videonu görýän şirketler zatlar badyryn bunu belki dokumentlerini tawşyrandyr ýa tawşyrmandyr bilip bolanokda şu adynay. Şoň üçin belki size Photoshop'la uradyp bilerine tawşyrdym diýip başga bir ýerden kenar plan bilip bilmeýän artık olam adam berdak wyjdanna galan zat. Men şeýle diýip geçen biri gelenne ine priglaşenýan diýip şu dokument atypdyrlar. Ama berk bolsa geller ýani mane priglaşenýan şu diýip bar ne metdirle priglaşenýan diýip şu kawy uradypdylar. Bu prosta sen tawşyranyň baradaky kawy başga iş zat däl. Yani kerkillek zat eşitýän näşe İstanbul'a gelenimden bäriler. Yani şonýaly başga näme sorawlar bar Polşa barada. Mekan ýadyňyza düşýän bir sorawlar zatlar barsa sonra illeşirdi de aýdaly ýalňyş maglumatlar, ýalňyş ýerlerden ýalňyş maglumatlar almasynlar. Her kimin bärik gelip bizden soraýan birinji oçur iş meselesini soraýarlar. Polşada nähili iş diýip. Polşa yani önkü videolarında da maýdyk geçdiň ýöne her kim gelip şu bir soraýar. Yani o taýda herkillik iş var. Aňaryk barabynny ya adam şu kuryerlik işi soraýarlar her kim gelip. Onun üçin täze bir video çekjek men kuryerlik barada. Kuryerlik ansatýarlyk görenýärler ýöne ansatlyk ýok kuryerlikden. Çünkü sizin dokumentasiýa işiniz var. Yani ben aýtjak zatym şu zatlardan ibaret. Egerde kim näkillik sorawlar bar bolsa Gatarka menle habarlaşıp bilýäňiz, men YouTube'daki komentaryalar okuyan, ýöne o taýdan jogap, o taýdan okuyan, hemme ýazýan zatlaryny ýöne edir o taýdan jogap berip bilemek, ýöne okuyan. Siz sorawlaryňyzy ýene de komentarýada ýazyn. Elimden geldiğince cevaplar. Eğer de men jogap berip bilmedik ýagdaýymda, men Instagram adresime ýazyn. Men Instagram adresimi ýazyp geçeken meňde nesip bolsa, eger de şu çeken videom sizin goňuňyza yaran bolsa, onu like, komentar goýman, ýadyňyzdan çykarmalyň, agza bolulyň, dostuňyz bilen paýlaşyň, sebäp diýseňiz, habarlarda da çykyp uradylar.
neme dip başlapdyrlar. Yani Allah uranlar köp de, Allah yani şirketler köp bine eýtýär, beýtýär. Yani özüm %100 men tecrübeli, mokşul işin içinde yönü adacığım olsa hem Polşa'nın ýagdaýyny gördüm, hem Türkiýanyň ýagdaýyny gördüm. Nirde näkil edilýär, Amerika baran adamlar näkillik işlerdi işleýär, näçe daýlyk alınýar ortaça. Men şol hatlar barada adacığım olsa öz bilýär maglumatdan bar. Berde gelip görün özüne hemmesi waýdamok, yani köp men trap görenlerden bir adacığım şolara göre doğru ve takip maglumatlary bilýän edir özüme şo tarapyndan göwnüm etýär arkaýyndan. Yine de bolun şuratlar habarlaşar skalanı nesip bolsa bizim yerimiz belli. Şirnevler meydan Döwrana taýýany gelýäňiz men soraýaňyz, men adres maýdarlar ýöne gelmeden ömürtü men Instagram adresime ýazan habarlaşyp gelin. Diňe näme soragyňyz bolsa gelin elimden gelýän soragyň aklysyny jogaplaryny inşallah. Köp sag bolun dostlar dinlänýäňiz üçin ýakynda görüşýänçek. Sag bolun.